Ballar, azır muzika sabagy. Muzika sabagyndan jyl mezgilleri muzikada jana живописте деген temany, jana dagy жазgı ýamgyr деген ırdy tutubuz. Bugünkü sabakdyň maksady Abdullah Smaldybaiewdyň jyl mezgilleri türmegi menen tanyşasyňar. Jyl mezgillerinin muzikada jana живописте çagyldyrylyşyna kübe bolasyňar. Yaratılışdan kozluğun köre bilüge üýrenesiňer. Ballar, siler живописtik muzika degen dukdyňar bile. Al emne? Al kompozitordyň yaratılışdy süretdep çagyldyryp bergen muzikasy. Biz al muzikadan yaratılışdy süretdep görä alabys. Köpdegen kompozitorlar, akynlar, süretçiler yaratılış, tabiat ýönünde çygarmalaryny yaratylýan. Alar yaratılışdan ar kaýsy mezgiline gaýrylyşyp, alardyň sululugyny, ajaýyp görkem kozlugyny süretleşgen. Alardyň biri tuňguç kompozitor Abdullah Smaldybaiев. Abdullah Smaldybaiewdyň bizge belgili bolgan jyl mezgilleri atly türmegi belgili. Misaly, Jazza degen çygarmasynda jazyň jylylygyny, kök çöpler çygyp, emgekdiň başlalyşyny süretdep çagyldyrat. Jaýda degen çygarmasy. Bu çygarma köňüldü münezde, yer beti ýaşyldanyp jaýkalyp, çymyn çirkey, köpelek kökelek uçup, kuşlar saýragan, türkün gülder jaýnagan mezgil süretdelip çagyldyrylat. Kompozitordyň küzde çygarmasy. Küzgü tüşüm mol bolup, jalpy el jaýdary manaýda berekeli altyn küzdüň kelbeti çagyldyrylat. Kışda. Bu çygarmasynda kompozitor kış mezgilinin özünçe keremet kozlugyny görsetүүge hareket jasagan. Emi ballar, жазgı jamgyr degen yr menen tanyşasyňar. Kızıl sary kök gülge sürtüp ötüp boýokdy. Türkün tüste östürgen жазgı jamgyr boýokçu. Kızıl sary gülge жазgı jamgyr boýokçu. Şiber güldi sergitip, jaap kaýra basylat. Жазgı jamgyr boýogyn tamçysyna jaşyrat. Sergitip güldü, tamçysyna jaşyrat. Jamgyrda sonuň güllerdiň jakşylaryny terebiz. Gül östürgen jamgyrdy жазgy ırdap kelebiz. Kızıl sary gülge, жазgı jamgyr boýokçu. Muna ballar жазgı jamgyr ýönünde bir menen tanyşdyk. Bu bolsa Toğdoğu jamgyr degen süret. Munda dagy yaratılışdyň ýazgyndagy kelbeti düşürilgen. Emi muzikalyk sözlük bilen tanyşyp alala. Peyzaj yaratılışdyň, tabiatyň süretdelişi, türmek. Bu bir temanyň negizinde ar türlü münezlegi ırgakdagy bir neçe muzikalyk çygarmalaryň kamtylşy. Silerge tapşyrma, kitebiňerdegi teksti okup çykdylar, жазgı jamgyrygyn ýatdyk algylar. Salamatda kalgylar.